Görýän goşgularymyň birini. Maňa gaýrat et, Wepajan. Gyzym saňa nesihat, pendim alýandan bolgun, Gaty gürleýänden däl, çala gülýänden bolgun. Gezgin bakyp ýere sen, gyzma altyn zere sen, Ýykylsaň ýöre sen, ýene galýandan bolgun. Çyn zat ýokdur her myşda, Gaty beýige dyrmyşma, gowy kändir durmuşda, senem şo ýandan bolgun. Bir hakykat bar eken, gyz kişiňkä bor eken, diýme maňlaýy şor eken, ýagşy bolýandan bolgun. Kysmatyňa kaýyl bol, her bir işe gaýym bol, hyzmatyna gaýynlaň gulak salýandan bolgun. Baýlyk diýmek bagt däldir, Nesýedir ol, nagt däldir. Munda hiç zat mugt däldir, Şony bilýänden bolgun. Özüň bagtyň açary, Ýokdur haýsy-haçany, Begenende içeri Joşa gelýänden bolgun. Ataň nädip dözer-ä, Gözýaş bagryn ezer-ä, Namys münse terezä, Şonda ölýänden bolgun diýýär Gurt Näzli şahyr. Sag bol Erkin. Allajan ömrüň bolsun. Ömrüň bolsun agam. Sesiňi gowy Allajan. Minnetdar. Eý sag bol sesiňe saglyk ömrüň bolsun. Ýene Wepajan Döwlet kakaň Döwlet kakaň yzyny ýöredip bilmediň Wepajan eý. Eý men aýdan bolýan-da ýöne bir oň halka çykyp ýören bagşy dälär aýagymyza. Ha, ýok gaty gowy bolýar. Ýene gowy görýän goşgularyň birini okap bereýin. Gaýrat et Wepajan. Çagakam köp synlap mawy asmany, Şygyr ýazmaklygy birden öwrendim. Ýedi ölçäp ýeke gezek kesmäni, Atamdan ak saçly serden öwrendim. Paýhas bardy aňrymyzda pederde, Bir söz diýer esli pikir ederdi. Geplemeli däl-de dymmaly ýerde, Dymmaklygy ene ýerden öwrendim. Endik etdim ula hormat goýmany, Unutmadym söýülmegi söýmäni, Halal zähmet bilen halal iýmäni Burça bakan derden öwrendim. Aljagam bolmadym almasyz zady, Boldurjak bolmadym bolgusyz zady. Ýüregiňi bulaýjak bolgusyz zady Eşdip ýörmezligi kerden öwrendim. Hünäriň bolmasa bir käriň belliň, Dabanyny ýalarsyň kisesi pullyň. Gatlaksyz ýigidiň şylkasy dilliň, Taýak iýenini şerden öwrendim. Kemakyl bendeler gedaýdan gorkar, Akylly bolanlar Hudaýdan gorkar. Bu taýda gorkmadyk o taýda gorkar, Ýagşyny ýamany her dem öwrendim. Islesem-de hozdur kişmiş almany, Oňa derek köp iýipdim selmäni, Maňlaýa ýazylanyna kaýyl bolmany Ýük göteren inerlerden öwrendim. Meni aýnatmady baýlykdyr şöhrat, Allam eçilipdir kuwwatdyr gaýrat, Öwrendigimçe-de bilmedim hiç zat, Bilýänjämem şu illerden öwrendim diýýär. Bu-da Gurt Mäli şahyr. Sag bol Erkin aga. Allajan ömrüň Sag bol bolsun. agam. Sag bol dostjan ömrüň bolsun. Salowmaleýkimler. Waleýkim salam aleýkim. Aleýkim selam. Hemmäňize iyi ýaýynlar. Seňkem. Sag bol, sag bol. Gowumy ýagdaýlaryňyz sagman işleşip ýörüňizmi? Oňat oňat Açan gurnaşdyr aparatlaryňy. Nedir garşy bolmasaňyz Ezizjanyň ýeke Myrat aýdym men dostumyzyňam bir goşgularyny diňlesek. Myratjan, sesiňi ýap. Aç, açlara sesiňi. Apparatlaryny gurnasana bratok, gaýrat et azajyk. Ýok. Ýok, bize garaşyp otyrys şu apparatlar. Haý Myrat. Neme? Diňle Wepa dede. How. Toýa barýaň welin her toýda bir irgözin taýynlar tapylýar-a bilýäňmi? Hä. Ýagdaý gowular. Hawa. Bagşam däl-le görgüli gelip apparatyny düzüp dur bar şoň bir sarýar-a aýt diýip. Hä. Şoňky ýaly ýagdaý gowular gelýär o diýene. Hawa şu Eziziň nemet gaty görmeli ýekeje aýdym hiňlenip bereýin bolşuna göräräk men gaty sesime o diýen däl oň. Aýdamy. Döwlet kakaň nemesine. Bolşuna görärek onsoň aýdymam bolmaz. Allah'ım özüň gora Mary şäherden men agam. Salowmaleýkumlar. Aleykümselam. Akyş burnunda aýdym aýtsyn-da halypa. Bolýa dogan. Ah ýareý Hak nazar etgen haýwany sen bir haklyň şiri sen Hak nazar etgen haýwany sen bir haklyň şiri sen Ýol beriň bizden geçeliň Hak perwer döwer sen Ejizlere ganym därsiň, ähli haýwan piri sen. Şahy Merdan hem Şir Guda, senem olaň biri sen. Umyt etdik nazar salsaň, goýber bizi Käbä. Üç gün boldy paý-pyýada öz ýurdumdan gelmişem. Gije-gündiz zar aglaýyn, Haky ýada salmyşam. Teşne çölde men hem ýalňyz saňa duçar bolmuşam. Häli özümi diri saýdym, seni görüp ölmüşem. Etim haram, lebzim halal, hyýal etmäň, iýmäň. Reňkiň iňere meňzeş ýasy dawan gür ýaly, ýüz-gözüň ynsana meňzeş adamzatdan akylly. Hak saňa zynat beripdir hem gaýratly şekilli. Şir Hudany tanyrmy sen, seniň adyň dahylly. Her jumada ýara deýlip baryp Gammar baba. Hajym kabul eýleseň, sowar ýüzüň beladan. Perzendim ýok, men nädeýin, men utuldym uludan. Toýda ýatsa kemsinermen, Dileň özüm ýalydan. Saňa-da ömür diläýin, baryp kadraladan. Seniň tarypyň edeýin, aman görsem obama. Bereý diýse arslany, ogly-gyzy köp bolar. Ata sapdyr hem-de gandyr, ene aýna gap bolar. Ýa içip git, ýa geçip, 1001 derdiň dep bolar. Kasym aýdar, bolmak, ölmek öňden gelýän däp bolar. Bir ah ursaň men ölermen, ygtyýar ýok söýmäge. Eý bolşuna görä rap diýmek ýetim gaçdy diýen. Agam daş et edil özi bolduň eý sag bol agam. Allah razy bolsun. Sag bol sesiň. Agam janyň ömrüň bolsun. Malades. Sag bol hormatly janyň sag bol. Ýa daş agam edil özi bolduň eý. Aý. Aý sesim gowy dällaý meň. Allah jan mundan beýläde sesiň beýiklerden beýige galsyn. Sesiň oňat sesiň oňat Wepa. Myrat. Ýok Gurban aga. Ýer saklap durmaýyn agam. Aleyküm esselam salam. Opa. Oglum hem muna. Myrat indi ýer tutup durmaýyn menem ýer açaýyn. Oňat Meni bir morçek gezek daýama. diňläň. Menem. Oňatman salam aleyküm. Gurban aga diňlediňmi? Diňledim. Döwlet Ýetimiň sesi ýalydyr. Awa Döwlet Edil daş etde edil ses şoň. Et şoň sesi ýaly Döwlet kakaň. Atsam bir aga. Kiçiräk wagtym obamda. Morçek. Dogan seňem ýagdaýyňa düşünýän men dogan bir özeliňe ýazypdym men şol gyzjagazym barada bir goşgy düzüp aýdyp beräý diýip bir mümkin bolsa. Bolýa. Bolýa dogan bir gaýrat et haýyş öňem maňa bir 5-6 sapar aýdypdym ýöne ýagdaýyňa düşünýän dogan gaty görme gaýta gaýta aýtýa diýip bir meni takyk etseň Men nara şu profile seretýän. Şey bolly kareke ben öýdýän po-moýem surat aldym ha. Hawa. Ýo men seni bara takyp takyp dawno takyp etdim ýöne hemme Ýo maşyn özüňkimi? Maşyn prokat. Ýok maşyn, maşynyň, maşynyň şo boljak bolup aýdardym zat diýen boljakdym. Bir kurup aýlansak diýýär. Janyňyz sag bolsun, ýetip gelýän täze ýyllaryň gutly bolsun. Wepa däde. Sag bol dogan, sag bol. Hemmäde bile bolsun Allajan. Allajan gaýdan ýykylyp ýatmaly bir etme görsen içmeleme bor özi arslan. Ýylda bir gezek içmesem bolmaz. Ýatyp galyp täze geçip goýber amaly gele. Aý olam bolmagy mümkin. Birden kamera düşsek bolýar öýtýän Myrat. Hä? Men men ýyllyga gitjek diýip. Kamera düşsek bolýar öýtýän. Bolarmyka men Ýyllyga gitjek diýip turdum gyza, tursam gyza sagat bir bolupdyr-a gije gyza. O gündiz gidip iýip-içdik, öýlän gelip ýatamdan gije sagat birde turup ýyllyga gitjek diýip. Kagyza belläpdiň welin aýdyp beräýdä dost ýara. Bellän bolsam aýdandym-da ýaňam şu kagyzlar-a galmady pomoýem. Myrat indi meňem meselem edil akyşyň Murşik, ýaly. men ony takyp edip dogan gaýrat edaý mümkin bolsa haýyş dogan. Enşalla Allah ýol berse. Gaýrat et Bir daş dogan. diýip büdräniň içi doly altyn küýze bolsun diýä. Törüňize törüňizde köne zatlar täze ýylda täze bolsun. Üstünlik üstünlige ýet.